Soňraky aýada Allah Taala aýdýar, Allah Zül-Jalal aýdýar. Allah Zül-Jalali wal Ikram aýdýar. Allah Rahman Rahim aýdýar. Welillahil esmaul husna aýdýar. Esma-u husnaň eýesi bolan beýik eýämiz aýdýar. Efemen zuyyina lehu su'u amelihi fera'ahu hasana Bir adam Eý muň manasy nagat çuňňur. Eý bir nagat çuňňur manasy bar. Eý bir nagat bir derýa muň düýbi ýok. Eý bir nagat bir derýa muň düýbi altyndan, almasdan, marwaritden, sadafdan doly. Efemen zuyyine lehu su'u amelihi fera'ahu hasana Indi ýaňky hälki okulan aýatda biderek adamlar jähennemde, gowy adamlar jennet uçma behiştde diýdikde adamyň zehinine gelýärde şu biderek biderekdigi belli onda-da näme diýip şu biderek işi etýäle. Köplerçe adamlaň ýalňyşýan ýeri şu taý. Efemen zuyyine lehu su'u amelihi fera'ahu hasene Öz etýän biderek işini gowy iş etýärmika diýip kesip bärde. Biderek iş etip be, öz ýanyndan özi gowy iş etýärmika diýip kesip be. Biderek iş etip be, görenini ýamanlajak, görenden aýyp tapjak, göreni ýykjak, göreni tahryp etjek, öz ýanyndan özi öz pirini öwýärmika diýip kesip bärde. Öz ýanyndan özi öz ustadyny öwýänmika diýip gezip be. Öz ýanyndan özi öz firgasyny, öz gurusyny öwýänmika diýip be. Bir başga ustatdan, bir başga pirden, bir başga molladan bir aýyp tapsa, altyn tapan ýaly edip, film edip halka ýaýradajak bolýa. Biderek iş edip otyr. Pahyr özüne gowy iş etýänmika diýip be. Adamyň ýalňyşýan ýeri şo diýipdir. Ýa meselen, özüne gowy iş etýärmika diýýär, girýär saýtlaň içine, saýtaýa internetiň içine. Näme girýär? Bir niçe kafirlaň men keplerini okaýaýyn diýýär, konçkaw bolaýyn diýýär, zereň bolaýyn, elmim artsyn diýýär. Kurany Kerimden häzir habary ýok. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman sözlerinden habary ýok. Özüne gowy iş etýämka diýe girýär we birniçe kitaplary çykaryp okyýar ýa birniçe säfeleri okyýar. Oň zäheri, oň içindäki säm, oň içindäki zäher muň fikrine, muň kalbyna guýulýar. Oňam ölinçä Hudaý barada şek edip gezip bärde. Ýalan bolsa ýalan diýip aýtsyn men indiki hepde elam edeýin ştadan. Iştiba edýär. Ýalňyşýar-da. Özüne gowy iş etýärmika diýýär. Men konçkaw boljak diýýär. Men birniçe zatlar biljek diýýär. Gaýa gaçandan habary ýok. Nämäň gaýasy? Kafirlik, garaňkylyk gaýasy. Ýok, jähennemiň gaýasyna gaçdy. Indi ölinçä Hudaý barada, pygamber barada mydam şekde-de. Şek edip gezip be. Mydam pikiri garaňkylykda, mydam narahatda. Gowy adamlary görse-de, biderekleri görse-de. Özüne gowy iş etýärmika diýip iştiba edýär. Ýalňyşýar. Ýa nagadar wagtlarda filmleň öwünde geçýär. Näme etýän men diýýär. Özüne gowy iş etýärmika diýýär. Habary ýok öýi, ogly, gyzynyň ferhengini şoňa gaşyn öwrüp barýanlygynyň. Nagadar gelinler äriniň beraberine ýa erkekler zenanasynyň beraberine bagyşlaň gylyklary ýok bolýa. Filmleri gözläp şoňa görä harakatlaryny öýde çykarjak bolýada. Nagadar zindigiler dargaýa şonuň üstüne. Gowy iş etýänmika diýýä emma günäh iş edip otyr. Muňa bir mysal aýtyp bereýin. Ah, bu gürrüňleri, ýene aýdaýyn, altyn menen ýazmaly däl, jennet suwy bilen ýazmaly. Mysal aýdyp tamam edeýin. Kale Umar razyýallahu anh, Lew neheýna an hazihil usub, fe innehu yusbagu bil bewl. Kale Ubeý ibn Ka'b, Wallahi ma zalike lek. Fekale Umar, Lima? Kale li'anna lebisnaha ala ahdi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem vel Kur'anul Kerim yenzil. Fekale Umar radıyallahu anh, Sadakte. Keza fi kenzil ummal. Hezreti Omaryň zamanynda. Bir parça bir biz parça biz geýilýän diýä tikilmeli Ýemen tarapdan gelýänmiş. Belki Resulullah aleýhissalatu wessalamyň-da zamanynda gelýänmiş. Oňam hezreti Omara aýdypdyrlar, Şony şo tada bejerýärler, kafyrlar bejerýär diýipdirler şo parçany. Şoň dokyýärler, nessajy etýärler, örýärler, kafyr-ha diýipdirler. We şo kafyrlarda şo parçany örenlerinde, dokanlarynda, nessajy edenlerinde nejis zat goşýärler diýip hezreti Omara eşitdiripdirler. Hezreti Omar razyýallahu anh sahabalaryň arasynda aýdypdyr, Şo parçany musulmanlar istifade etmesin diýip hökm edesim gelýär diýipdir. Men eşitdim, maňa habar berildi, şol parça, şol biz, şol örülýäne nejis goşulýar diýip eşitdim, habar berildi diýipdir. Oňam sahabalaryň içinde bir kary barmyş, Ubeý ibn Ka'b diýip, Ony etip bilmersiň sen, Omar, onyň bolmaz diýipdir. Näme diýip bolmaz diýipdir? Meger Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam baka-da şu parça, şu biz gelmeýärdimi diýipdir. Pygamberimiz baka şony geýmerdikmi diýipdir. Kurany Kerim şoň zamanynda nazyl bolýardy diýipdir. Eger nejis bolsa Allah habar bererdi pygambere diýipdir. Sen öz zamanyň gelende o parçaň öňüne geçjek diýip aýtma diýipdir. Hezreti Omar aýdypdyr, Sadakda sen kesiň dogry diýipdir. Men bi hökmi etmerin diýipdir. Päk diýip aýdyň adamlara diýipdir. Onda bärde adamlaň kefidir ol diýipdir. Hakykaty ýokdur diýipdir. Pygambaryň zamanynda geýilýänligini, Pygambarymyzyň zamanynda istifade edilýänligini Pygambarymyzyň-da habary bardy we Pygambarymyz zat diýmerdi diýip eşitdi-da, tamam boldy. Muny yzarlap-da ýörmändir, muny bir göreýliň-de diýmändir. Wagtyky hökmi şerigat eýesinden eşitdi, tamam boldy-da. Muny tamam kesipdir, gürrüň goýagaň indi diýipdir. Häý, ýogsa-da şaýat çyn bolsun, bir göräýliň diýämalla, ýok, pygambarymyň zamanynda-da bardy we şonda pygambarymyz-da zat diýmerdi diýdi, tamam boldy-da indi diýipdir. Tamam boldy hokum, goýuň şu gürrüňi diýipdir. Ýogsa, bärden gözläňde, e, şony bir yzarlap görämalla, ýok, öz ýanyňdan özüň bir etjek işiňe sogapmyka diýip, günä etip ýörmeli däl-le. Şuny aýtjak bolýan-ha. Ýogsa daşyndan göreňde muhim gürrüň-dä, Wä, nejis goşulýan bolsa yzarlaýlyň ony. Ýok, pygambaryň zamanynda-da barmyşdyk goýaň bu gürrüň diýipdir. Tamam boldy. Açyk nejis goşulýanlygy bilinse juda gürrüň, ol belli nejis bolýar. Açyk bilinmänden soň yzarlap ýörme goýa diýipdir. Ine etýän işini, ýagny men bir mysal aýdýanym, edýän işiňi şerigata kökläp görýäň, Allah Tagalaň buýrugyna we Resulullah aleýhissalamyň sünnetine kökleýäň, kök geldi tutýaň, kök gelmedi äpberýäň-de. Din diýýänleri-de özüňden zat çykarmasyzlyk we Allaň buýrugyna görä köklemek, Pygambarymyzyň aleýhissalatu wessalamyň sünnetine görä köklemäň gürrüňde. Öz ýanyňdan özüň etýän işiňe gowumyka diýmez ýaly. Şerigat ähline geňeşer ýaly. Hudaý Taala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin. Hudaý nury iman, mähebbet, izzetden doly etsin. Hudaý Taala iman baýlygy bilen ýaşap, iman baýlygy bilen dünýeden ötüp we iman baýlygy bilen mahşer meýdana ugramak.